Lewap vilayetinde we Aşgabat şäherinde hususy içlikdäki gara renkli awtologlaryň garşysyna ulanylýan bir kanun çäklendirmeler gaýtadan güýçlendi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki bir-birinden garaşsyz habarçylary habar berýärler. Türkmenabat şäherinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri gara renkdäki awtomobilleri saklaýarlar. Ulag desini polisiýanyň şäher bölümine alyp gidýärler. Bu edenetlik inni 3 hepde gowrak wagt bäri dowam edýär diýip Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylarynyň biri anonim şertde 30 maýda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä saklanan awtolog eýelerinden öz ulaglaryny ak reňke boýatmak talap edilýär. Ýöne ulag eýeleri polisiýa işgärlerine para beren halatynda olardyň duýduruş bilen gutulýarlar. Habarçy gara reňkdäki ulag eýeleriniň köçä çykmakdan saklanýandygyna ünsü çekip, häzirki wagt Türkmenawatda gara reňkdäki ýekejede awtology duş gelip bolmaýandygyny bellidi. Sürücüler polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärlerine tutulmakdan gorkýarlar. Şeýle-de polisiýa işgärleriniň gara reňkdäki awtologlaryň gurutluk hatynyň möhletini uzaltmaýandygyny hem aýdýarlar diýip, habarçy gara reňkdäki awtolog eýeleriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçy gurrunun gara reňkdäki awtologlar barada gidýändigini belläp, häzirlikçe şäherde garamtyl reňkdäki awtologlara duş gelse bolýandygyny hem nytady. Beýleki tarapdan häzirki wagt gara reňkde awtolog bolan raýatlaryň öz ulaglaryny satmagy synanşýandygy, ýöne olaryň bu synanşygynyň başa barmaýandygy hem aýdylýar. Türkmenawatda orta ululukdaky sedany boýatmak üçin ulag eýelerinden 8.000 manatdan 12.000 manada çenli pul serişdesi talap edilýär diýip habarçy bellidi. Aýdylmagyna görä polisiýa işgärleri gara ulaglaryň saklanmagy, olaryň agymtyl ýa-da açyk renklere boýatmak baradaky talaplar hakda hiç ýyly resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne polisiýa resmileri özleriniň dil üssü bilen beren düşündürüşlerinde bu çäräniň güýçlenmeginiň sebäplerini Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 5-nji iýunda Lewap vilayetine etmegine garaşylýan sapary bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosyna bu maglumaty häzirlikçe resmi çeşmelere tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri şäheri gara reňkdäki awtologlardan arasalamak arkaly prezidentiň saparyna taýýarlyk görülýändigini aýdýarlar. Awtolog sürüjüleri gara reňkdäki ulag bilen Aşgabatdan geljek bir adamyň arasynda näme ara baglanşygyň bardygyny soraýarlar. Ýöne polisiýa işgärleri egnini silkip adatça bolşýaly jogap bermekden saklanýarlar diýip habarçy bellidi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri bu çäklendirmäniň paýtagtda hem gaýtadan güýçlenendigini tasdiklady. Maý aýynyň başynda Aşgabatyň polisiýasynyň reňki ak bolmadyk awtologlary saklamagyny we ulag eýelerine jerime salmagyny besedendigini, gadagynçylygyň ýatyrlandygyny Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky birnäçe çeşmesi habar berdi. Türkmenistanda gara ýa-da garamtyl reňkli awtologlaryň eýeleriniň köpçülikligiň jerime tezewar edilýändigi barada ilkinji gezek 2017-nji ýylyň dekabr aýynda ma'lum boldy. Şonda Aşgabatyň köçelerinden gara reňkdäki awtologlar köpçülikligiň ýygnalyp jerime durulgasyna alınıp baryldy. Şu ýylyň fevral aýynda Aşgabatda häkimetleriň aýal sürüjüleriň ulag hereketini çäklendirmek çäreleri hem ýüze çykyp başlady. Dürli bahanalar bilen aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamasynyň elinden alınýandygy, aýallaryň eýçiligindäki ulaglaryň gurutluk hatynyň möhletiniň uzuldylmaýandygy barada habarlar peýda boldy. 30-njy maýda gidlinlik şertde maglumat beren Aşgabatly habarçy aýal gyzlaryň ulag sürmegine garşy gadagynçylygyň hem öz güýjünde saklanyp galýandygyny, hatda polisiýa işgärleriniň daşary ýurtlardaky türkmensanly aýal gyzlaryň hem sürüjülük şahadatnamasyny ýzyna almagy synanşýandygyny bellidi. Goňşymyň gyzy durmuşa çykyp adamsy bilen bilelikde Türkiýe işlemäge gitdi. Onuň Aşgabatda galan kakasyna polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri jaň edip, gyzynyň sürüjülük şahadatnamasyny özlerine tawşyrmagy sorapdyrlar. Goňşymyz gaharlanyp, "Gyzym Stambulda, barıň onu şo taýdan alyp geliň. Meni öz günüme goýuň" diýipdir diýip habarçy gurrun berdi. Türkmenistanyň resmi media serişdeleri gara reňkdäki awtologlara girdilen çäklendirmeler we zenan sürüjüleriň ulag hereketine girdilen gadagynçylyklar barada gurrun gozamaýar.